Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri sebitlerin birini ýokary okuw jaýlarynyň taliplerini, ýokary synplardaky mekdep okuwçylaryny we medeniýet işgärlerini hyzmatdaşlyga çekýär, şugul gözleýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurrundaş bolan talip ýaşlaryň hem de mekdep okuwçylarynyň bir näçesi şeýlede içeri işler edaralaryna bir çeşme bu maglumatlary tasdiklap hyzmatdaşlyk teklip edilýän raýatlaryň esasan sosial media başarnyklaryna üns gönükdirilýänini aýdýarlar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň vilayet bölüminiň bir işgäri käbir mekteplerdäki informatika muallimläriniň ýardamlary bilen täze tehnologiýalary sosial ulgamlardan galy bersede VPN programmalaryndan baş çykarýan okuwçy ýaşlary anyklaýarlar we olar bilen söhbetdeşlik geçirýärler. Diýip içeri işler edaralaryna çeşme anonymlyk şertlerini gurrun berdi. Häkimetler özleriniň potensial hyzmatdaşlaryna özüne çekici teklipleri hödürleýär. Ýokary synp mekdep okuwçylaryna ýurdun ýokary okuw jaýlaryna okuwa kabul edilmek babatyna, talip ýaşlary bolsa mahkama edaralaryna işe kabul edilmek babatyna hobundarlyk teklipleri hödürlenýär. Galy bersede ýaşlara täze gadjetler, smartfonlar sowgat berilýär. Tölegsiz virtual şahsy torlar sowgat hökmüne berilýär. Ýöne Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň potensial hyzmatdaşlarynyň ýurdun iň täsirli howpsuzlyk edarasynyň tekliplerini kabul etmekden başga çykalgalary hem ýok ýaly bolup görünýär. Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň şahsiýetleriniň anyklanylmagyna getirip biljek maglumatlary aýan etmekden saklanýar. Ýöne biri-birinden habarsyz çeşmelerimiz Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň ýaşary hyzmatdaşlygy ýanyna aýdýarlar. Aňtu işgärler geljek hyzmatdaşlarynyň öňüne öýler üçin ilat arasyna zerur bolan maglumatlary toplamak boýunça käbir wezipeler goýýarlar. Meselem talip we okuwçy ýaşlar VPN öňürýän, satýan ýa-da şeýle programmalary daşary ýurtlardan satyn alýan tanış bilişleri barada mahkama edaralaryna maglumat bermäge çagyrylýarlar. Olar şeýle işleri watan töýgüti we watançylyk duýgulary bilen baglanşdyrýarlar. Watana hyzmat etdiňiz bolar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy mahkama işgäriniň iş interwýusyna mekdep okuwçylaryna aýdan sözlerini sitirleýär. Howpsuzlyk gullukları sebitleri medeniýet işgärleriniň we jemaat gullugynyň işgärlerini hem hyzmatdaşlyga çekýärler. Yerli mahkama edarasynyň sebit häkimlikleriniň birine iki sany döwlet tansçysy bilen şugulçylyk boýunça geçiren sırly söhbetdeşligi mekdep okuwçylary we talip ýaşlar bilen geçirilen interwýular bilen deňeşdirilene biraz dartgynly geçipdir. Otağa giren adıma desine telefonumu elimden kakıp alırlar ve fahiş sözler bilen telefonumun parolunu soradılar. Emkemenin işgari TikTok ulgamına menin köçelerin avatlanılmazlığı vardı yadan teskvirlerimi görüp elindeki yaşıl bloknot bilen yüzümürdü. Sonra olsa bana hyzmatdaşlyk teklip etdi. Men özümi halas etmek için öňüme goýulan kağıda gol goýmaly boldum. Otogdan çıkanımda daşarda. Men ýaly ýene de oňuny olay adam garaşyp oturan ekeni. Diýip döwlet tansçysy gurrun berýär. Howpsuzlyk işgärleri öz wezipelerini ýerine ýetirmekde jemaat gullugynyň işgärlerinden peýdalanmaga çalyşýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan bir sebit ýaşaýjysy howpsuzlyk gulluklarynyň bir VPN programmasyny ýaýratmak üçin jemaat gullugynyň işgärlerinden ýardam soranyny gurrun berýär. Şol programmany kärdeşlerimiň arasynda goňşy olamyň arasynda ýaýradyp bersem, maňa edaradan nagd pul çekmäge ýardam berip biljekdiklerini aýtdylar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy jemaat gullugynyň işgärlerini sitirleýär. Azatlygyň habarçylary bir aý töwereg mundan ozal mahkama işgärleriniň taksi sürüjilerini hem şugulçylyga çekýänliklerini habar berdiler. Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları maglumat toplamakda öňden bäri şugullardan peýdalanýar. Şol bir wagtda häkimetler soňky ýyllarda şeýle işleri ýerine ýetirmekde täze tehnologiýalardan peýdalanyp başladylar. Häkimetler şeýle täzelerni esasan ýurtda özgä pikiri basyp ýatyrmak, tanqidleri semetmek maksady bilen ulanýarlar. Ýöne şol bir wagtda olar bu hili tilsimlerini köplenç jemgyýetde asudalygy, agzybyligi we jewizligi gorap saklamak, tertip düzgüni ýoly goýmak tagallalary bilen düşündirýärler. Azatlyk radiosy howpsuzlyk gulluklarynyň ýyna tarasyny alyp barýan hyzmatdaş gözlegleri boýunça Milli Howpsuzlyk Ministrliginden tesbir alyp bilmeýär.